Abdullah, ekecem. Men sizin kapyňyzy kakdym. Dogry dälmi? Size maňa kapyňyzy açdyňyz. Bir maňa haçap bir söz beriň da gurulamaýan. Aydyber. Eger de mümkin bolsa. Men diýjek bolýan zadym, men näsiň efiriňizde näçe girýän zat edýär. Şol efirde ýekece kemçilik bar. Siziň hemme diýen zadyňyz dogry. O bardy gurulmaýar. Öne kemçilik welayet şu Türkmenistan'a gelmese şu zatlar düzelmeýär. Düşünýän? Berde halk yok. Adam yok berde Türkmenistan'ın içinde. Esası sağdın adamlar bir çıkacak adamlar hemmesi şu taydan çıkıp gittiler. Eger de men diýen zadım ýalňyş bolsa da aýdym. Yo doğru. İşe yarayacak adamlar yurttaşında da. O şu şeýle alanda ýarsa naprimер hökümet işgäri organ 20% invalid 20% pensioner Alanam kösent sadedýän hosar kömek edýär ýene edýär şeýdip günlerini dolýarlar. Atak kıyın günne ýaşap oturan adamlaryň hemmesi daşar ýurtda. Ondan hemme kösenýän adamlar ýekejemit alşer tirbawat etme. Hemme kösenýän adamlar daşar ýurtda, dogry dälmi? Ondan siz bärden näme isleýäňiz? Siziň özüňiz gelin usta. Gelin de düzedin. Näme üçin kösen men düşünýän o çağasyny eklemeli saklamaly. Tirbawat etmän gaýrat edin. Men de kança ondan ýalňyşym soň aýdaýyn menem dinlejek. Her kim çağasyny eklejek, saklajak bolup, çörek berjek bolup gidýär şota. Ýöne çağasyna terbe berilen oga. Dogry dälmi? Ondan şu wagt internetde bir topar bolar boluksyzlar. Näme üçin şolar ýa bolar boluksyzlar? Daşda orak tödeken. Sebäbi enatalar daşar ýurtda çağalaryna çörek berjek bolup kösenip zähmet çekip berler. Terbeler bilen oklar çağalaryna. Dogrymy? Ondan olar ýoksa da sen näder näçe gadana şo taýdan. Sen çağaňa terbe bermeli. Erti sen ýene öz ýurduňa gelmeli. Sen ýurduňa gelende birinciden a terbesi çağaň görürsin. İkinciden hem sen pensiya hiç da sen görmersin. Sen daşar ýurtda çatny işläniň bilen sana Türkmenistandan pensiya bermeli, dogrymy? Конечно. Onda siz inni öz pikiriňizi aýdyňyz. Seret ine şol yurttaşyna çykkan adamlar bar ha. Iň bolmanda şolar biziň videolarymyzy görýär, biziň videolarymyzdan bir many çykarýar, ondan soň Türkmenistana gidende aňardaklar bilen düşündirip şey dip adamlar öz nemesini, öz düşünjesini giňertmeli. Şondan soň bizler bir zatlar etmeli da. Ýoksam edil biziň özümiz baranymyz bilen hiç iş bitmeýär o ýerde. Sebäbi bizde güç ýok da. Ýok, barada diýemok. Siz barada. Ýok indi Abdullah siz barada diýemok men. Siz geleňizde gün gapýalar o barada gurrunýar. Ýöne men halk barada gurrunýar diýär. Düşünýän? Men halk barada aýdyp oturýar. Şu wagt naprimер men şolara nefsim agyrýar. Halkymyň şeýdi kösenýän. Ýöne halk aňardan gelip görüşmese men näme üçin olara neme diýip? Olaň öz gelip öz ýurduny görüşmeli. Ol bir ýurtda it bolup bilýän kösenip çağalaryna terbe berbilen oklar. Şoň üçin şu zatlar çağalar näme üçin tertip ýok? Sen öýüňde oturup är aýal bolup maşgalaň eklep saklap çağaňa terbe bermesen çağadan ýerden terbe bolsun. Ol kakasyny görmese ýa ejesini görmese bilýän terbe bolmaýar olarda. Ştatlaryň hemmesi biziň kellämizden başlamalda evolüsiýa geçirmeli biziň sazyn nemämizde, pikirlenişimizde bir zatlar üýtgetmeli. Ýogam öňki türkmeniň her şu wagta çelli gelen türkmençiligi işe yaran okşugat. Ol hökümet bardyr, ana hökümet bilen feredýändir, ýurtda kanun bar. Dik gelip biziň köp adamlar Qur'an guly, şol ana telewizorda görülýär akılly, kastunjalary, ödem şeýle bir owadan prezidentimiz bar. Serdar Berdimuhammedow fana dünýäde iň ýaşly owadan prezident, hem bizde iň uly owadan Aşgabat şäherimiz bar. Ondan soň Ahalteka atymyz bar, Alaba itimiz bar.
beren köşklerimiz var. Biz bunlara guwanyp ýaşaýas, begenip ýaşaýas. Biz geljekde de şeýdip ýaşars. Biz ýalňyş ýollara gitmers, öz haklarymyzy talap etmers. Diýip ýaşaýarlar da. Ondan yurtdaşyna çykýan bolan, yurtdaşynda alaýam ýok, ahal teke atam ýok. Ondan soň owadan binalarym ýok, appak. Başgadam o arkada agam ýok ýa serdaram ýok ýöne bärde adamlaryň azatlygy bar. Adamlaryň gowy ýaşaýşy bar. Erkinligi bar. Kendat bar bärde yurtdaşynda. Ondan şo zatlardan birazajyk kellesine adamlar sokmaly, diňe iş öýe işe gidip gelmen, diňe şu daşa yurtda bolýan siýasatdan birazajyk akl almaly, ekonomikany öwrenmeli, biznes öwrenmeli. Şonu ýalakdatlary edibem şonu Türkmenistana gidip Türkmenistandaky adamlar bilen düşünşüp şeýdip bar özleriniň kellesinde düşünjäni üýtgetseler, onda bilen barar, bir zatlar üýtgeder. Atak piştat üýtget bolanok darny moment. Sebäbi o ýerde banditler ýurdu basyp aldylar. Doğru diýsek, şonda hemme zat ýerine oturýar da banditler basyp aldylar, hemme zat beklediler. İnternetten her kim dinläp bilen ok, bilem her kim dinläp bilen ok. Gara şonu ýaly edil danly moment şonu ýaly bolup dur. Daje ýurdun mollulary, ahlakly, imanly mollalar, häkimler, prokurorlar, adwokatlar hemmesi häzir rejime gudluk edýär. Häzir rejime öleýin diýip Ýakajamyt garaş günne şu zatlar biz dinleýär. O warda Yok, gurulýar. yaşulu. Meniňe bilen eşitseňiz. Dinleýäňiz da, dinleýäňiz ýöne Yok. Bir sekund. Men aýdaýyn. Halkyň şoňa gelmeli. Ýa-ni adamlaryň özleri gelmeli, öz ýurduna gelip bara göreş etmeli bilýän. O taýdan gurulanyň bilen düzelýän zat ýok ol. Gelmeli ýurduna. Her kim öz nemesine bilýän göreşmeli. Indi men özüm var. Gelmeli ýöne düşünjäni üýtgedip gelmeli düşünje üýtgemese Bir sekund. Temadan gitmeden cevap berayın menem. Bir sekund. Düşünjäni 30 ýyl laf goýdular. 30 ýyl laf goýdular. Adamlaryň beýni. Yani aýtdyňyza nim üçin gelen ýoklar dediňiz. Давай men şu temany осуждениyadan başlaýmyn, потому что осуждение demem gerek meniň bilenim. Bizleri 33 ýylyň içinde bizleri nime öğretdiler bilesizmi? 30 ýylyň içinde. Problemanı çözme, problemadan kaç. Yani situasiya şunaka. Adamlar dene iş yok. Kim üpçün etmeli iş bilen? Hekimlik doğru mu? Hekimiyet. Barmalı iş tribut etmeli. Ben iş yerlerini açınlar, hökmetten tribut etmeli. Tribut etmek yerine çıkış nime? Gidediler, birine prosent aladılar. Ova. Hazırki situasiya. $3000 prosent aladılar, $2000 yurttan çıkmak için pul verediler. Только взятка çıkmak için. Garanti sen çıkasan da. Beredilerden $1000 görkezme pultan, bilet, usu, busu, viza, 3000-4000 karz aladılar, pat prosenti içki kaydadılar. Çözümü şunda kaçmakta tapadılar. Çünkü gün ben к сожалению deyim de adamlar göreşmek yerine kaçmaya tercih ediyorlar. Последствиясını hiç kim oynanıyor. Последствия erte bir 5 yıl, 10 yıldan sonra hemen biz göremiz. Bu последствияны şok oykaydan en hatalarım çekedi. Ne için? Потому что karanlar geçiresler, no это fakt, это tak, hemmesine değişleyemez, hemmesi onu diyemez. Erin inanmazcılığı, ili hatının inanmazcılığı erine, birbirine soğuk düşme arasına düşünesler mi? Это в первую очередь er hatının arasındaki boladron zat. İkinci boladron fakt. Yakacağımın karas men size diyemem. Dinle men halka diýen. Men imini halka diýen. Tutma yaşulu. Başını dinleseniz. Beçele öz zanyňyzy bilýän ta goýduňuz. O wardy gurrun ýok. Indi durup başlaýan gelo tutma. Просто по сути aýdy gelo tutma da последовательно al gelo tutma. Karan. Beçeler erte birün aýdyşynızda kıyın gününde yoktun. Sen ene emes, sen ata emes yüzüne aýdyladı. Şonu bizlerin halk ýasaznaýo. Teper. Karan. Şuňky gün neçte давайте kanal или neçte şunaka efir bilesiz siz, который adalatı şu bizlerin situasiyamızı absurda edip ayda oturan, propagandir edip oturan neçte kanal bilesiz, neçte sosyal medya bilesiz, neçte platforma bilesiz.
Yine mesela sanaman ne Ben şu suatsız adı. dedim. İndi karan Alisa, men sizin arada Bir sekund. istatiyem ola, men Yok. adamlar var arada. Ben azda kança açsam düşünesiz. Biri bir vaat etmeyin bana. Situatsiya şunaka. Propaganda edilen yok. Propaganda edilse hem düşünesizmi? Başka bir propaganda işle oturan korku propagandası girip komentariya yazsan, поддерживать etsen, like bassan, tapadılar basadılar. Все, не интересуйся нахуй что за меня, понимаете? И bizler şu gün eciz kal oturtmamız. В плане того, чтобы пропагандировать demokratiyu, adalatı, zakon, верховенство закона, şu zatlarda bizler eciz kal oturtmamız. Düşündünüz? Понимаете? Bizler öz uruvinimizde aydı bilemiz. Примерно mende образование среднее, да? Abdul социолог там. Bizlerde образованlar az. Но bizler смелые люди, понимаете? Больше бы таких смелых и больше образованных çıkıp пропагандируют в точку edebilseler, adamların bara просто революция мозгов edebilsek halkımızda, inanınlar emmesi baradı. И işi şu bu. Nerede образование gerek? Образование için emez. образование Neye gerek? Когда sen Lazım пропаганда... okuyuculara biliyor olar. Yok. Yok, Okей. bir Законным образом, как надо требовать, Я законным не образом, понимаете? Ну, каран, суть, знаете в чем? Bizler halka şu zadı düşüntürmeli. Sizler erte büyürün, последствиясы болады. Sizlere ağır geledi. Şunu düşüntürmeli. Şu gün bizler göreşmesek, sizler beçelerinizə bunu estafetada передавать etmenlerde oturtmamız, понимаете? И плюс к этому bizler реальным canımız koyuyoruz. Okey. No. Sut'tu bilesizmi? Bizler şu propagandanı edi bilemiz yok. Az bizler. Çisliniz malı. Neçte подписчигin var senin Abdullah kanalında? 2200 mi 2300 tepat bir şey var. Mende indi 4000'den geçti. Açacak zadım. Слушателimiz güzel. Yakıca bir yalnız saat Yok. adam Gerek olur, men bu dakika ötecek, da barcam kazayın. Zaten lan o. Gördüm ki naydiyam biliyorum. Yok, olur, barcam. Bu zaten emmesin, uca halk emmesin. Yok, Ya adam- sizin evet. kanalınızda da yeri. Men ehliyetini yaptım. Seyredin. Ne dedim? İşlerime tala vallahi kalıp varmadı. Şeylem yolumdan da şaşırttılar. İyi iş yaparına iyi ölen vekiliyetlerin hem hareketlerinde de gözükçül oğuşuk anlık var. İnternet olmayınca edilen gözükçül işlerime tala vallahi kalıp varmadı. Şeylem yolumdan da şaşırttılar. İyi iş yaparına iyi ölen vekiliyetlerin hem hareketlerinde de gözükçül oğuşuk anlık var. Dedim olur, şunu hem anlatayım. Şuda hemme yerde adamların cılavundan çekip durmalı. Yurt dışında olsun, yurdun içinde olsun, internette olsun, hemme yerde adamlar kontrolda saklamalı diyendi zatçı. Şuna iddiası. Ondan sonra sen gelen bir de nem üçün halk oyunun ok, nem üçün halka yerdel. Halkı sıptıran oklar acılavdan, zıncırdan sıptıran oklar. İn olmanda yurt dışına çıkıp öz canını hop astına koyuyorum olsa adamlar bildiğinler otuyor. Öz nemeler üçün, öz bekvitler üçün olin. Ona bu kıyın mesele, bu kän wagtlar ya hem bizim propagandamyzdan goşok alşereke maňa gatı goşok, gatyjy bir iň bolmanda ýekeje de bir bolýan wakalara dogry düzgün analiz berýän adamlar ýok, siýasatçylar ýok bizde, normal siýasatçy, näle ýyllarça tejribeli siýasatçy bizde ýok. Ondan soň halkyň ayaga kalmaýandygy bir geň zat däl. Просто bizler karan elimizden nime gelebiledi? Bizler adamlar bilen gepleşip platformaları ulanı bilemiz. Şunaka kança şunaka smela adam çıkıp smela şunaka zatları edebilsek, kança hazır yüzlerce bolsak başka tema bolardı. Ben size Rusya, Ukrayna, Belaruski, neçte bir telegram chatlar, zatlar, prosto hazır ene примерно ene kaptanımızda mahtum kulu oturanda bunlar ne bizlerin efirlere girer, başka efirlere. Men diýen ben siz var arada diyem yok. Yani men halk var arada diyem. Halkı emin karar. Halk kaçıp oturuyor. Bak düşüntür oturup hazır ayttım ha brato var şunaka iki propaganda var da bizlerin tek adalatı tribut edinlerden bir propaganda var. Bar etsengizler sizleri basamız yakadılar atadılar çapadılar beçelerinizi oylanlarda deyem yine bir propaganda var понимаете? Şu gün ayda oturup bana. Я же сейчас в Туркменистане, сейчас я же говорю жить, не боюсь жить. Вот я же с вами разговариваю. Вы отдельно случай. Я же не боюсь, что меня завтра заберут, бля. Ну, Вы здесь такая отдельно тема, случай. бля. Вы сам. Не, как вас зовут? Да вот, sizi чисто, да, по паспорту хозяин барин же не зовут. Doğru mu Eke?
Doğru mu? Понимаете? Вот она здесь ситуация. То, что люди, не надо его мочить, да, вот gerekmedi tam arkada tam bokda yana burza demeye gerek yok. Просто-naprosto. Hormatlı arkada. İş yok. İş bilen falan yere bardım bana iş tap veren oklar. Ya falan yere bardım adalatı tap bilen yok. Ya benim işimi gören oklar. İstat yok. Assalamu alaikum hormatly adam. Yok Türkmenistan. Tutoriallık şu zat qow deyip tutorial zat yok. Olsa aytmalı Olarda onda. gurrun Bile eke dil var aytmalı. Aç TikTok'u. Aç и ayt. Şu yana ayt. Bakın bu bir поднимем эту тему. Halk çıksın. Alisher Bratanya mümkin bolsa menen bir sora beräň şu ağamyza. Bari assalamu alaikum am. Wa alaikum. Dinledin de aşakta soň nasar ýolda çykdy diýen doğru akylly güýçli adamlar bilen oňa söz ýok çykmalyna çykdy gelin. Допустим, 50% çykdy diýelim de nasar ýolda. Indi 3 million çykan bolsa 3 million ýurdun içinde bar, doğru 3 millionydan hereket et bolarmy diýen men fikrimçe. 3 milyon adam Допустим, Men oğul bilen guruluşýak. Ayt. Допустим, her vilayetden 2 adam çyksa 10 000 adam yeterlikmi diýen men fikrimçe. Indi sen men dinlejigim. Şu wagt Aşgabatyň ýagdaýyny aýlyp. Bir napример 20-25% orgun işgär. Dogrymy? Aşgabatyň şu wagtda halkyna aýdyp berýän men sana 100%, 25% orgun işgär. Aýny komitet waýeny var bilýän. Onda muallimler var, yeneler var. Ay şolaň içinde bolsa bir 5% halk var. Galan invalid. Ya yine bir zat özüni bir sağdan duýan adamlaryň hemmesi daşary ýurda gitdi. Aňardan bärik pul ugradyp, maskalasyny eklep saklap otur. Bolay ýeke zaman sözüň bölünýi goşmaly adam bar. 400 000 adam diýil organ işgärler. Umman hökümet işgärler. Galanary işsiz. İşde diýemem, muallimler var, başga idaran işleýän adamlar var. Aslında kösenýän adamlaryň köpüsi daşary ýurda gitdi. Düşünýän? İşten kösenýän adamlaryň köpüsi daşary ýurda gidip, bärini maskalasyny aňardan pul ugradyp saklap oturýarlar. Bol aýt bolmaň. Nedin aýdyp bolamok, neden dinle, saklap oturýarlar şolar pul berip. Ýöne öz çağlaryna terwe berbilen oklar. Şo ugradýan pulu bara, şo diňe maskalasyny şeýle dolanyrmana ýetdi. O problemasyny çözen oklar pul. Düşünýän? Ondan şolar häzir ýyzyna dolanyp gelýär Türkmenistana. Olar hem ýaş wagty işleýär, fagly waka işleýär. Dolanyp gelende şolara daja pensiýa da ýok bolýar. Birinciden aý. İkinciden hem o çağlara terwe de bermedi, adam bermedi. Şo ýa kaka barada ýa ece barada aýdyp berýän. Şo çağa nädip ondan sonra ece ýa kaka edip kabul etdi. Siz öz adatlaryňyza garaşyň. No şonu bile propagandiruýet adamlar beynine kandy sokmalı yaşuly. Kandy sokmalı o şonu aydın kanı. Az bizler nimşede oturtmaz. Bizler şonu bütün platformalarda bile şonu ede oturtmaz ama bar обратный tarafı. Bar bizlerin karşımızda diktaturaның propagandası var. Понимаете? O düşüne oturupsuz mu? Siz dinle Alisher, siz platformalaryňyzda adamlara çağılaňyza waspitaniýa beribilen zok, şo taýda işläp diýip onýalyga düşünje beren zok. Siz diýjek bolýanlaryň sizin kim dogry, men ýalňyş diýemok. Ýöne şonu bir alyp bir getirip düşünürüň bilýärmi? Adamlar bir oýanar ýalyk. Bilýärmi? Ertir gelende şu taýda hiç tat ýoklugyny biler ýalyk, düşünýärmi? Şo ertir dolanyp gelmeli ýok. Худай бар hakkımız yoksan var. Klünüs Allah'ım etme onu. Bol Alisher Bratanya seret men bir sora beretmelýär. Bari nam seret dinläm bolsaň. Допустим, sen öňünde iki variant bar. Birinji variantda öz çağlagyň bilen bir näme garyp durmuşda ýaşamak bilen gün-günden ýöne garyplykdan ýa çukura çümüp batyp barýanlar, karz kuruz bilen bilen hastalyk, üstüne kredit. İkinji variantdan daşary ýurda çykyp bol elin durmuşda ýaşatmak çağlaryň haýsysyny taýlardym. Şo variant menne de var şu. Sen diýen variantym menne de var ýöne men öz ýurdumda ýaşaýan. Men gözümde de şeýler bergiler var. No sıra no kakta bilýän, beýdän. Ya men adı ştaýdan çykyp gitsem men çağamyň terwesi gidýär. Ondan ol men ýitirýän wadym mara has güýçli bolýar bilýän.
Men häzir öz çağamyň terbiyesini ýitirsem, men ýanky şu problemlerden gaty güýçli bolýar. Men erti gelemde çağam men yüzüme gaýtaryp berer, ýene der bilýärmi? Ve men oňa wagtyna terbiýe berbilmedim. O seni Abdullah salam, Alişer salam. Gowmusunuz? Hazayn barin sen näme etdiň mesela şu nämeler için halka uyandırmak için? Sen näme etdiň? Kendi etti. Türkmenistan'ın içinden girip oturup. Türkmenistan'ın içinden girip oturursun. Sen näme etdiň? Şol öde şonun ullokan Ben şu an aýdyp oturýar, sen maňa ters jogap berýär. Türkmenistanyň girmegen mertlik ýöne bar. ullokan iş ol, ullokan kahramanlyk, ullokan mertlik ol. Türkmenistan'ın içinden girip şu sözleri aýtmak. Ullokan mertlik. Şonun için bak näme Hazayn barin dediği gibi bizim karşı tarafında bu aktivistlerin karşısında bir diktatör var. Diktatör oturuyor, bilýärmi? Onu Türkmenistan'ı bırak, o Türkmenistan'ı daşarı yurtta bile adiya onlara karşı ağzını açan biri olsa hemen sirip süpürüp ekidip dur. Daşarı yurttan türmeye basıp bilýän bir ikinciden de bunların dur bir dakika ya ben seni dinledim saatlerce, bir dakika ben bitireyim konuşmamı. Sonradan da bu nämelerin görýän ya neçe vatandaş var. Fake hesaptan giriyor. Näme üçin fake hesaptan girýärler bilýärmi? Näme üçin fake hesaptan girýärler? Çünkü özünü korumak için. Şu diktatörlerden özünü korumak için fake hesaptan girýärler. Sen bırak yüzünü açıp çıkıp bir näme söz söylemesini, bir şu efirlere girip bir like basıp bilen yoklar, bir näme komentar yazıp bilen yoklar. Bizim vatandaşlar korkusundan, korktuğundan, çünkü bolar bolmaz neçe aktivistler yitip gitti. Neçe aktivistlerin nerede näme olup ýöreni belli däl. Bilýärmi? Neçeleri näme yok olup gitti. Onun için Allah'tan bu TikTok çıktı. Şimdi de o TikTok'lan fake hesapla girip insanlar birine näme edip aklını östürüp akıldan üstündür diýerler. Her kime öyle de bilgi veriyor. Ama bu biraz sürecek, biraz zaman alacak. Ama yine de uyanacak bizim halkımız. Bizim halkımız bu diktatöre neçe paralar yedirdiğini, neçe hakkını yedirdiğini... Ben daşar yurtta bolsam oýansyn mı bizim halkymız? Ben daşar yurtta işläp dur bir dakika, dur daşar yurtta gelin bäri. Dur bir dakika. Sen daşar yurtta uyansın mı diýene, sen pikir etme bu yayınlar dinlenmeye diye. Sen daşar yurtta ministerler var ya, ministerler. Çok nämeden Twitter diyen zat bilýärmi? Twitter'dan men istifa ettim işten diye. Twitter'dan işten çıkýarlar bilýärmi? Şu başka bir yerde bir problemi olsa şu Twitter'dan yazır. Sosyal medya diyen bir şey var. Oradan yazıyorlar, oradan işten çıkýarlar. İşe giriyor mu? Bu işe girdi diye oradan da işe girdiğini sen bilýän. Bilýärmi? Bizim o Türkmenistan'a gitmemize gerek yok. Sosyal medya diyen bir şey var. Bunda YouTube'an var, näme var, bu TikTok'an var, näme o Instagram'ı da var. Facebook'u da var, başkası da var, da var. Biliyor musun? Bu senin düzeldim ondan düzeldim mi? Bizim hükümetimiz şunu dinlep etmesi gerekiyor ama etmeye şu. Yurduma gelip yaşap bilmeyenim yan oğlan çıktı, görmedin mi? Bizim yurdumuzda kaziyete güven yok, polise güven yok, devlete güven yok. Biz vatandaş olarak biz devlete güvenmeyip kime güvenelim? Biz Serdar Berdimuhamedov'a güvenmeyip biz kime güvenelim? Kim bize arka çıkacak? Bizim Türkmenlere arka çıkacak hiç kim yok. Baksana oradan sığınmalıyım mı, buradan sığınmalıyım mı diyeler. Sen neyme sığınma demek neyme olduğunu sen biliyor musun onu? Bizi koruyacak, daha polisimiz yok bizi koruyacak. Bizi koruyacak bir neyme organ işgeri yok. Hemmesi $5.000 bar olsa en azından $2.000 cebinde olmalı. Eğer bir naruşenyan olsa $2.000 olmalı. Kim etti? Siz daşar yurda bilýärmi? Çıkacak olup ne karvalyaňyz edýäňiz çıkýan gelin yurdunuzda düzedin şu zatları. Näme üçin kaçıp gidýäňiz aňary? Şutajda bolun, şutajda düzedin. Bir minut. Rasmi 1 minut. Хозяин, барин, вот 1 sekundu kara. Браток, давай честно. Sen 3 yıl bundan ize dönsene. 5 yıl bundan ize dön. 5 yıl ize dön. Sen bir sekund. Хозяин, договори son sen de Bratok. Kara, 5 yıl izimize dönsek bizlerde bu zatlar yoktu.
ayda oturan adam yoktu. Şu gün bize seni Türkmenistan'ın içinden şöyle publikat edebildik. Знаешь, katta işi başardık. Adamlar, aktivistler bolup, halk bolup bilesem bir какой-то kontingent öğrenebildik. Düşündün mü? Şu hükmetin yalanlarını çıkıp şurada aydı bilmeyi için düşünesen kontingent öğrettik. Bu kontingent gittikçe kattali oturan. Bize добились того, что 216 adam dinle oturan ama efiri yapanda 10 binlerce, 8 binlerce adamlar dinledi. Bilesem Abdullah'dan sonra efir benim yapamam, ili sonuna çok otur, sen şunu göresen neçe bin adam şu gün bu efiri pasitit etti. Bize adım adım gidiyor tutmaz. Sırası bolan yok bratok. Düşünesem bize nime toku dep görmedik, nimeler toku edip görmedik. Aeroportlarda, konsolosluvalarda, gidip talaplarda, mitingler, plakat götermeler hemmesini gördük bratok. No, efektivni yolu benim fikrimce, benim görüşüm yine şu. Şöyle gepleşip videolar, rolikler, halkın mneniyası, adamların mneniyası şuna kablen bize adım adım var oturtmaz. Ama bize ayda oturan zadımızam şu, hormatlı vatandaşlar. Karanla beçeniz koyu kayttınızlar mı? Yine kızı, birinin kızı prem rolikte görkezemiz. Yine iznasilt edittiler. Yine çağasını o edittiler. Çıkalı dep aydamız. Her efirden efire aydamız. Türkmeni sizler göreşi bilmediniz. Sizler korkup çekindinizler ama ben de sizlerin beçeniz sıradayda da oturan. Понимаете? Bize şunu ayda oturtmamız. Her efirden efire köp adamlar ucu bu temanı açmaya başlasan ucu bilemez dediler. Ya başka temaya geçelim. Düşünürsen bratok. Hazayın varın bratok. Alisar yakacağım tünle. Ben hem mağlaydan. Ben istada nuzdat edip yaşamam. Ben prosto yüreğim ağır ya. Şu halkın şeydik kösen yaşayamam. Ben son için halka yüzlenip şu sözler ayttım. Bir diyecek olanlardım. Siz o özünüz hareket etmeseniz. Naprimena men komşuymadı. Men komşuymadı. Kösen yaşavatıyor. Son özü kösencine yana bir hareket etmese men onu hem çünkü kömek edeyim. Sizin özünüz gelin yok barın bratok. Bizler futulet etmeli kellesine. Bizler propagandirt etmeli. Bizler birbirimizin elimizden tutmalı. Düşünüyorsan bratok yine şurada ne için etmeli? Yok bratok. Ben ne için etmeli? Abdullah ne için etmeli? İçine sap şurada oturup da Suray veya başka aktivistler ne için etmeli? Nahir. Menem bile yaşa bilemem. No этого не делаю. Son aydana hem de dastat ki yaşayaz biz şu zatlan kurumu ne diyorsun ya? Значит bizler yaşayan adamların sesini çıkarma anlatıyorlar. Adamlar kellesine kuymalı. Пропагандировать, говорить об этом. Понимаешь? Каждый день, ежедневно. Alişer diýen zadyňyz can bar tebe. Допустим, teret günün içinde onlarca yüzlerce adam var TikTok'a zaregistrировать edýärler bilem. Täze giren adamlar случайно keşfede rekomendasyasına öňünden garşylaşýar da orun çykýar şunyň efirlerine dağıtmalar. Karaz bir kellete düşünjesi yerinde var adam, ikinci min dursa dinlese. Şol alýar alyp ýetişýär karoçy. Näme açamyýar reç karoçy. Soňra bu ýyl çykarýar toşda hakykatdan şu ýurtda bolup geçen zatlar haksyzlyk ikinci adam sebäpligini. Bizim vatanımız bilýäňiz bay döwlet. Ama bakın uruşa gerek yok ki. Nämeni döwletimizi östürmek için, büyütmek için uruşa gerek yok. İnsanlar özleri kaçıp git barýatyr. Näme üçin nämelerde döwletlerin içinde uruş olan wagtda kaçýarlar bilýäňiz mi? Uruş olan wagtda mesela Suriýeden kaçtılar. Ama bizde uruşa gerek yok. Uruş bolmadan kaçıp ýörler. Yani şimdi 10 yıldan sonra 20 yıldan sonra o Türkmenistan'am kalmaz. Türkmenistan'am kalmaz. Owa, yetip baray milletimizle gün-günden. Hova. Pultuluk näçe müňlerçe maşgalalar dağıtdym. Ya dünya standartlarında edin şu $500 berin şu işleyenlere $50, $60 değil de $500 berin şonları şu çorny bazarın näme çorny ryndygyň nyrhynda berin $500. Berin şu nämeleri pensionerlara $500 mı $600 mı? Sizin näme eksiğiniz var başka döwletlerden? Bütün dünya devletleri näme eksiğiniz var? Даже Suray apa sizin ayda oturan gepiniz üstüne koşama. Bizler halk bolup şu hökmedin napriyakta tutmalı. Napriyakkandı boladı. Zatta tutmalı. Ha böyle ayaklanmasınlar. Bizlerden korksunlar. Bizler ulardan korkaranlar. Şunaka situasiya var. Uları bizler işçi edip alamız. Ular bizlerin hizmetkarimiz ama bizler ona kulluk etmeli. Şu günler görünler vatan havarlar, liboy bir propagandistski Türkmenistan'ın havarlarını görseniz de ben sana kulluk etmeye boyun eğen de karoçu ben canımı verecek senin için dedi. Vatan için demediler.
vatanı taksip edir ama ona kulluk etmek için. Bizler halka düşüntürmeli. Toşto bu skatinalar gelenler başımızın hükümet başına ular bizlere hizmet vermez. Ular bizlere abiyazın. Başarmadı mı? Çıksın gitsin. Bizlerin konstitutsiyamız var. Uların tuvaletini bumagası emez. Bizlerin konstitusiya. Şu bizlerin zatımızı, hakkımızı korabilecek konstitusiya düşündüğünüzler. Hiç kanak ütkeşmek girkizmeli emez. Şu zatları futulet etmeli halkımıza. Düşüntürmeli, abisnet etmeli. Bilesler mi? Bizler nerede utulamız? Onlarda sredstva var, pul var. Bizlerin pulumuzu suku bizlere karşı olan otuklar. Düşünesler mi? Bizler elimizde geçiresler boktan konfet edotumuz, понимаете? Bu честно, да, вот реально bizler boktan konfet edip bir halkın önüne çıkamız. Чтобы bir düşüntürüp, hayış edip, abisnet edip, hatta yine şu mahtum kulu ya muğalım dedi, gurbana sosani konченый, но şoları bizler alamış, onlar bilen diskusiya kıçkırışamız, чтобы привлечь внимание нашего народа, понимаете, к своей жизни, понимаете, özünün albar oturan образ жизнина. Düşündünüzler mi? Вот мы что делаем. Bizler her yazak aydamız, то, что şu gün bizler yanlış bizlerinki, bizler yaşamımız yok, bizler erte bir ürün yaşamımız. Suka sen salotuna cayın yüzünü niye görebildin ya yok bile, понимаете? Bizler şunu aydamız propagandiruємо. No efekt bilesiz mi? Пока mal такой efekt. Kiçkine adımlar bilen var otmaz. Çünkü bilesizmi hem millet kaçana kaçıp dışarı yurtta işlep pul uzadadı. Pul uzadan için onlar ailesini geçindiredi. Şunun için hem o göze gözükmedi. Eğer şunlar dışarı yurda çıkmayan olsa, pulam gelmeyen olsa o zaman o halk damlım ayaklanırdı. Çünkü şu Türkiye, Rusya, başka dışarı yurttakiler hemmesi öyle pul uzadıp o Türkmenistan'ı ayağa kaldırıp Türkmenistan'dakileri bakıp yatırlar. Şunun için o millet ayağa kalanıyor. Yani kulluk ediyorlar. Zat bari bir zat soracak. Bizlerde Türk Çarjol'da Lebap vilayetinde eşekçilerden bir oba var. Ment giri bilmedi. Toy bolsa ment girmedi. Korkadı. Ne için korkadı bilesen mi Muratov? Потому что o obanın adamı 7'den 70'e bir zat buldum hemmesi çıkadı. Bütün oba çıkadı. Ment gelsin, spetsnaz gelsin. Hiç kim var mıydı? Ölüşme bolsa hem var mıydılar? Korkadılar. Ağzı bir. Oba ağzı bir. Ama şu gün sizin hem yaş oturan yerinizde vardır bari. Şunaka obanız, şunaka bildiğiniz mikroyon vardır da. Bizler şunu sazdavat et. Bizler kley sazdavat etmeli. Düşündünüz mü? Halkın arasında bizler birbirimize saçı sütlettirmeye öğretmeli. Düşündünüz, şunu aytmalı. Primerine 7 vatandaşımız öldü. Ene şu yıl Turca'da. Bizler halkımıza düşündürmeli işte bizlere başınız sağ olsun diyen yok. Bizler trevut etmeli. Hatta bu alı gidilmesini, ilişki ofisyalini aydılmasını düşünesiniz mi? Düşündünüz? Yine nimeye de oturtmaz bizler. Şu sağ efektif. Bizler bir yerde yüzlerce adam nerede tutabilirsiniz? Toku efirde. Binlerce adama nerede getirebilirsiniz? YouTube ile TikTok'ta başka yerde edebilmişsiniz. Vживую siz 10 adamla gepleşebilirsiniz. Ama bir yerde binlerce adamla gepleşip oladı. Eşittirip oladı. Alisher, yekacamin. Siz malazes, o arada gurrun yok. Siz yüzünüzü açıp bileyim adamlara şey deyip aydiyanız, adidiyanız. Men siz aradı diyem ama men halk aradı diyen. Halkın özü yurduna gelip görüşmeli. Ben dine şu arada aytdım. Ol başka yurtlarda yaşap bileyim çağlarını o taydan 5 manda uğradıp terve verbilen oklar çağlarını. Şu tayda görüşseler şu zatları bileyim mi? Birden şu moment özü kolyaslar. Yana şu yana gelemiz. Şunu Karan ayda oturup bana. Şunu hazır onlarca efir, yüzlerce efirler. Toku şu sadı gepleşse. Düşündünüz? Şu efirde 5000 kişi otursa, şu efirde, şurada 189 mu? 5000 kişi otursa o zaman tamam deriz. Yani 5000 kişi gelecek şu efirlere. Ne efiri? Ha yenece oturuyorlar, yani giyiryorlar, çıkıyorlar. Düşünüyorum. Yani adam giyiriyor, oturuyor. Les aşkavat biliyor bu efiri. Ferit şeyle vakalar oluyor aynı mesela prezident bir karara bolacak ya Türkiye'de bir ütköşlük oluyor ya şonyalak bir hadise oluyor da şonyalak hadise olanda adamların kellesine tayak degende ondan sonra bizim yanımıza geliyor. Men kelleme tayak değdi men nämetsem kam deyip. Bilýän o zaman 2018-nji ýylda 2017'de dollaryň bahasy uçmana başlady, enflasiýa boldy da enflasiýa. Ondan dollaryň bahasy 250 bardy bolup adamlar näme sen kom daş döwrüne derip başladylar. Türkiýe gitmeli herkim.
Ana şon ýaly wakalarda biz gürlemeldik. Bir hareket etmelidik. Yani biz yatıp kalıpdyrys, bilmendirs. Umuman şon ýaly wakalarda hökman adamlara ýol görkezmeli. Ondan bu adamlar bir wada gelen ok. Bizim ýydymyza, bizim aýdýanat, biz dinlemene bir wada gelen ok. Her kim kellefine taýak diýe, şonda şeýdip gelip zat edýärler da. Wagt geçmegi bilen biri zat edýär, dinlemene başlaýarlar. Atak bolmasa her türlü nemeler bizden alıp galýar da, bizim gurrunymyzdan, bizim siýasatymyzdan adamlary başga tarafa çekýärler. Ol oyun oynak görkezýärler, birisi götün görkezýär, birisi Gurban ulyny görkezýär, birisi alabaý görkezýär. Bizden adamlaryň ünsüni başga tarafa çekýärler. Ýöne kaçanda adamyň kellesine taýak degende bolsa, olar biz gelip dinlemene başlaýar. Şeýdibem neme ağzı birlik emele gelip gidip oturuyor. Bu da yıllar alıyor da. Yıllar alıyor. Hazayn barın yine de dedin ya çağlarına terbiye edip bilmeýärler. Onun ne olduğunu ben seninle gayet iyi bilirim demek istiyorum da. Çünkü benim 20 senedir daşar yurtta yaşadığım için benim çağlarım da Türkmenistan'da kaldılar. Benim çağlarım ne edip horlandı biliyor musun? Okula gidiyorlar, onun enesi yok diye bir horladılar, atası yok diye horladılar, yekelediler. Şu an benim kızım var, küçük kızım, hiçbir klastaşıyla gürleşen yok. Ben diyen ona ne için sen toyuna gitti, gürleş diyen, ne için gürleşen yok diyen, şu psikolojik, şu kalmış onun demesinde, kellesinde hiçbir klastaşıyla gürleşen yok. O moraline ona şu nemeden depresyaya girmiş şu okul vaktinde. Benim daşarı yurtta nemesem yok. Yani tek başına enem diye de sen onu pastayanı zvan o zamanlar bizde bunun yağlı internet nerede nerede yüz yüze görüşmek nerede öyle bir şey yoktu. Biz kartışkalı ya da kartışka sokup kartışka bilen gürleşedik. Onam kartışkamızı soktuğumuz zaman o parası hemmesini iyiye de o avtomat onda gürleşip bilmen izmege gaydık geliyordum. Öyle zorluklarla ne edip telefonlaşıp biliyorduk çağlarımız bilen. Benim şu çağlarım ne edip bir bunu söylemek istemedim ama bir çağımda özünü edip intihar edecek vakti Allah'tan enem üstüne varıp enem onu demeden çıkarıp alıptır. Biliyorsunuz mu? Şöyle benim çağlarım şöyle psikolojik depresyaya girdi. Yine şu bizlerin Türkmen halkının gerçeği. Bize her efire şu zatları vatandaşlar bilen absurdat edemiz. Даже ayıp yerlerine absurdat edemiz şu temaların bize неприятно, блядь. Mende beçelerim var. Yine oğlum oturan, kızlarım yatanda. Понимаете, неприятно, но надо обсуждать это. Это наши bizlerin, блядь, keselimiz, bizlerin yaramız şu. No edemiz. Köpsü bizlere, sana nime sögüp yazatlar. Da, söyü bilesler. Да, bizler, блядь, bir giden zada kalamız. No. Это наша проблема demiz. И мы должны решать. Düşünesler? Yine şu halk maslahatı içine hem sapok. Yine şurada hem adı bize какой-то выход из ситуации aktaramız. Aktivini bolmasını halkın trevut emez, hayış edemiz, yalvaramız, paylaşınlar. Bir yerde halkı spodvigать edemiz, чтобы adamlar aktivini bolsun. Şu temalarda, bizlerin halkın problemasında. Çözümleri hem tapalı. Çözümü bitti, git demeli. No. Onu arttırmak için halka bizler kley tapmalı, kley, чтобы birleştirmek için halkı. Ben şunun için hemşe öz benimle gürleşenleri hemşe diyen çağlarınızı arayın. İnternetten, imodan görüntülü görüşünüz, скажите, что вы их любите, постоянно разговаривайте с ними. Потому что ben o dövrlerden geçtim diye hemşe ben kim yanımda olsaydı yani şu anda efirde de 180 kişi oturuyor. Atalar, anneler zvanok edin enenize, atanıza постоянно haberlaşın. Çünkü biz daşar yurtta yaşayız. Yine de все равно var, eksikliğimiz var. İsteyeriz, чтобы hemmemiz bir sofrada oturup yiyelim, içelim. Ama o öyle olmaya. Benim ne için daşar yurda kayttım, kızlarımı okudup benim çağlarımı okutayım deyip daşar yurtlara kayttım. Ne için ben orada işlep bilemiyorum. Çünkü ben o alan aylığını bilem, ben onu daşar yurtlarda okudup bilemiyor onları. Ben onlara gelecek verip bilmeyen, ben onu görüyordum. Ben onun için çıktım gittim o daşar yurtlarda işlemene. Ama bu benim çağlarıma nasıl bir psikolojik udar oldu.
birine az kalsa ben kaybedecektim. Biliyorsunuz mi? Şu an benim çağlarım 35-36 yaşında. Ama yine de ve halen o depresyonu yaşayalar. Dediğim gibi bir klastaşı bilen zaman o edip gürleşen yoklar. Bana da nemesi yok. Çünkü sen bizi taşlak gittin diye. Sen bizi taşlak gittin diye. Biliyor musun? Halbuki ben onlar için ettim nem ediyen olsam. Bir zada düşündüm de hormatly eneler atalar sura yapamam. Prosto koroslup aytybız. Sizler deme bizler beçelerimizin 5 yaşında hem yoktuk. Yaxşı gününde hem yoktuk. Yaman gününde hem yoktuk. Nime üçün işlep yürepmiz? Davay çiyesinde da образование demiz Türkmenistan'da. Образование alanı bilen upa spesialist işe giri bilmedi. Yok ona kazat. Pul bilen sokasan. Onu hem birine kulluk etmeli buladı. Понимаете? Oğurluk ettese oğurluk edesi. Yine образование. Kirpiç üçün, bette cay üçün işlediler adamlar. Cayı yok. Maşın üçün işlediler şuraya gelip. Onunam ya huzurunu görüp diye yok. Sizlerin жизнinizi şu hükümet отнимает самый сладкий, самый en yaxşı vaxtınızı, yaşlığınızı alı oturar. Sizler 60 yaşınızda nihira sizlerde просто zadınız bolmaydı. O добрые вспомнить. Всего лишь sizler izine çıkan gününüz yaptı sizler Turca'da, понимаете? Beçeniz bilen nичего не свяжет bilen. İmoda hem sizler tokır reklama görüp bilen depreşesizler. Nimenin görüngüne de otmuza bara. Etimine bisit bilesizler. Parohayda sizler da Alişer sen daima çanalını bilen по-другому никак içine sapok bara. Это жизнь, suka, один раз gelemiz. Birinci жизнь Turca'da işler, ikinci жизнь Türkmenistan'da yaşamayan demişler o. Yok ona kazat. Salam vatandaşlar, unutmasanız. Abdullah, sağ ol efir aldığın için. Alişer sağ ol, iyi geceler. Buraydan sana katılyan boydoş. Ene olarak men de Alişer ene olsun, ata olsun. Emmecez çağalar üçün berbat olurlar. Doğrusunu aytsam size katılyan. Şörde Abdullah, Nuri, Alişer, Talip, dine öz üçün çıkan ok, halk üçünem çıkyalar. Aşar yurtta çıktınlar beydip, öz memleketimizde, öz devletimizde çıktınlar. O da mertliktir. Nerede bolsa bolsun. Ol hükman Türkmenistan'a gelip çıkmakta değil. Her yerde olsa o Türkmenistan'ın başbakanına yüz tutup şörde haiş edilip oturuluyor. Başarmayacak mı? Gitsin. Eneler, çağalar nerede olsa da yüreğindedir, kalbindedir. Şolar için çörek pul için gediyat. Çörek pul için işleyat. Şolun gününün geçmişini tağlamlamak için işleyat. Yankı yukarıda koturanda on diyere pensiya yok der. Berilmeyenler geçtin pensiya. 370 manat pensiya alyan. 3 tane çağamı da öğüt alalım mı? Toy ne deli mi? Tadakamı değil mi? Ayetimizi mi soğuru? Pensiya boldu ne? Bolmadı ne? 370 manat öğütleri şu tayda 10 yan oldu. Başbakanımız görmeyen ronok. Prezidentimiz görmeyen ronok. İlla ki biz şu tayda aytmakta der. Ovalara gittin. Şehirlere gittin, vilayetlere gittin. Başlık olan yukarıda atelin içinde oturmalarlarını, ustonun önün taklamalarla ovalar açık gitsin, yürek gitsin. Halinden haber soratın. Yetmez hocaluğumuz katıken aydara. İş de yok, güç de yok. Sen Türkmenistan'la olup iş olmasa yurttaşına işlep çağalarına iyi vermeden ne etmeli halk? Biz berde programma geçiripten, kemçiliğimizi aydanmadan öyle bilmeyen olur mu? Bilip anır yanına geçecek. Başaran ok mu gitsin. Ana sen şu sözün doğru oluyor. Gerek olmasa hayır ne mi? Ben aydalı oturuyorum. Erkek doğan. Gelince yakacağım ettim la. Mekteplerde sadıklarda çağırırlar. Terbiye vermek, terbiye veren oklar. Mektepte moğlumlar terbiye veren ok da oluyor. Sadıklarda bile. Eğer şolarda terbiye verse çağılamaz bir de sıyla hormatlı olup yetişmeli. Hazay, şunun seret şu guruluşu var, şiyem bir hareket. Her ullokan hareket ödem, küçük hareket hem değil. Şiyem basış prezidenti. Her kim şeyle gurulasa şuratlar tüder ya. Yani şu at pakalıkça her kim şeyle gurulan nokta. Biz 70 yıllar bilyat ovamadan şu bolşu. Neyse prezident geldi başımıza. Ne için yurttaşına prezidentler halkın içine gediye. Bizimkiler kurup dövük yalak, yumurtka batıracak yalak olup. Kabinetinden çıkan ok. Talep ettin işgarlarından, yol başçılarından. Şu işler edildi mi edilmedi deyip sorap dursunlar. Birinci sadıktan başlasın nehil terbiye vermeliğini. Talep ettin, aylık vereyim talep ettin.
İlla ki Türkmenin eline pul yok, hemmetine pul verip işletmeli mi? Onun daşar yurda gelip işlemeye ne edecek? Men alyan pensiya 370 manat. 370 manat bile prezident oňýarmy şo çöregi bilen? Men üçden çağamma, altygymma, gelinimma. Olaryň bir köýne hem 307 He. bir köýne hem olaryň bizim 1 ýyllyk pensiyamda diýen bir köýne. Onu diýende. Oğuz doğan diýer ýa-ni. Türkmenistana ýarty gaýdan bolsa ýarty badyr şolar çykany bolanokmy? Elbetde çykda bolar. Sen Türkmenistana çykyş et, Türkde çykyş et, Amerikada mert bolup gürläp çykýan bolsa kemçiligi ýol başçylar geltinde dogrudanam şonymyz bolanok, şonymyz ýetenok, şonymyz oňorlanok, oglanlar şonu oňarjak diýip geltin şoň ýüdüne. Ýok. Bir de bir garra ýalyny, garry bolsagam bidem ýaşamana nemämiz bar, Allah ömrümizi alynça. Kanaş. Şu dasar yurtlarda gelmese var ha, Ýöňün çekmeli şey nemänim. dasar yurtdaky aýal gyýdamy öz ýurduna gitmejek bolup, şu depart tutulup milisiýalar da dokumentsiz deportasiýon lagerde hatda 9 ay, 10 ay, 1 ýyllap ýatýanlar bar, öz ýurduna gitjekler bolup. Ýok, men gitmaň diýe ýöne ta özler çykarýança şo ýerden deportasiýon lagerden çykarýança ýatýarlar, şoň üçin kösenip bar, günne bir wagtyny ýybyp beton içine. Masana. Çünkü öýleriniň ýagdaýy pet gitse, geçi bilen oklar soň. O diýene ýene bir zat. Goý halkyň ýurtdaşyna iý berýän bolsa, goý baýatynlar. Olary deport edip näme etjek? Gitsin gelsin. O vilayatlarymyzdaky maşynaň renkine seretmesinläni, Aşgabatda gelmesin, Mara gelmesin, renkine agy. Olar bile teň näme üçin etaty metelen halkyň açlygyna seret, ýoluňa, toňa, gadyňa seret. Melek gelince ol näme daşa ýurtda işlemek dogry zat däl, daşa ýurtda işlemek däl bir hiç adam. Daşa ýurtda diňe din jalmaly, daşa ýurtda Abdulla jigem öz vilayatynda sana iş tapylmaýan bolsa, Türkmenistanymyzda iş ýol gurmana izin bermese, ruhsat bermese, häzir maňa bir gektarlap bir yer bersin, işlemenmi şo taýda men? Ýok, mümkinçilik ýok, hiç gelip fabrika gat ýok. Maňa ýyllap tölemeli edip traktor alyp bersin, teleşk alyp bersin. Aýalda urada oturýarym, şurada biri almadan dik başa galdy da. Men sana priglasiýan urada oturýarym, gel. Men çykaýyn ýer ýok bolsa jigem. Ýok yerken, ýerim çağlamak bolup. Şöyle azı bla bla hem söz bereli, karaşıp duran, son gelen elimize hem bereli, ayaldığımıza. Burası şuna açak, ağır geledi ama pa faktu da bol şey alayralı. Çünkü bizlerin eneleri, bizlerin ayallarımızı şu çüstuvasına ayırdılar, öldürdüler. Beçe korama, bilesizler mi? Koyundan, toğuşandan, lüboy bir hayvandan beçesini elinden alacak ol nimşeleri. Üstüne topladı, doğru mu? Beçeme değmedi. Ama karanlar, situasiya şunaka. Bizlerin ayal doğanlarımız, ene atalar da vapşe. Deporttan korkadılar. Ama beçe yitirmekten korkmadılar. Beçenin geleceğini oylamid desek yanlış buladı. No, aydadılar da onun cayını oyla oturtman, okuğunu oyla oturtman. Ama ma karanlar, o kanaka bol beçe oturan. Sizler yok, kız beçe bir yazak yanlış adı bu жизни. Всего лишь bir yazak yanlış adı. O bütün ömrünü rişad ededi. Yanlıştı mı? Yama yola gider. Onu yoldan çıkarmak kıyın. Erte bir gün ere vermeli. Türkmenistan köpkette yeremez. O banda bolsa, bir yerde bolsa düşünesizler mi? Sizler şu zadiyattan çıkar opsılar. Caydır tam, okuğudur deyip düşünesizler mi? O bir. İkinciden oğul beçe. Doğru şonaka situasiya. Bir yaman yola düştü mü? Ya basılı gidedi, ya bir zat boladı. Mana karanlar sizler. Bizler öyümüzde parayadık navay dedi bilemiz yok. Bizler korkamız şu hükmede bir zat demeyi ama tercih edenimiz kaçmak. Şu ответственности boynumuza alıbilemiz yok. Eğer de yok yanlış desenizler subutu gelinler menin efirma tartışamız. Может men praf, может не praf. No menin görüşüm şu. Bizler ответственность almak yerine lütfü kaçanımızı yaxşı göremiz. İş onu doğru göremiz. Apravdavut edemiz. 35.000 söz bilen. Ama göreşimiz. Düşünesizler mi? Ne için el ele bolup bir obaya, bir işsiz 100 adam bolup hekimliğin önüne barıp palatka kurup sizler iş bize hazır, iş bilen 3 gün etmesen ben şuradan gidin ben. Все. И призывать etmek, понимаете? Şu zat ne için edebilimiz? Lütfü beçemizi ataramız. Bitten yanka 5 aylık, 1 yaş, 10 yaş, 4 yaş, son 20 yıl son
o aeroportta oğlun kızın yığlap öpen bolad enem geldi. Ama sana hiç kanaka zadı yok. Mehri yok. Kim biledi o beçe kanaka travma bilen yaşı oturan? Öyleni bilemi? Eredeyi bilemi? Beçesi bolu bilemi? Nime bolduğuna hiç sattan havarınız yok. Düşünesinem? Yine bol oturan situasiya şu. Ответственность alı bilemiz yok. Korkamız. Doğru. Vatandaşlar bu ülkçe efir yapalım, erti devam eder. Her söz girdiler. Ver açsınlar. Özümün enesini al. Son kişi de son efiri yapsan buladı. Bula bula. Bula Dedin buyur. Assalamualaikum Gadrul Cemaat bayramlar bilen. Eyvallah bırak. Saman oturup salama. Sağ ol. Menem şu Alişer yiğitler öňe maydantım, hazıra maydayın çözüm единственный öň bir aýdantym o pensiya garaşmaňlar. Hazırki bir 40 ýaşlarynda, 45 ýaşlaryndaky adamlar bir zade bir ýol tapsyn, ýurtdaşary ýolda gitsin, kalan ömrüni bir zatlar bilen обеспечить edertek bir hereket etmese na takoy власть немеде болмайды. Положиться это болмайды. O ikincidenim не знаю, что должно произойти, bu zatlar ütkertek. Birinciden, если границы не откроются, yankı adamlar свободно gidip gelip nemetmeseler, izne gaytmak korkmasalar, yurda biçi bu azırak bir bolsa hem neme bolar, angsatlık olar yurt adamlara bolmasa hem только расстреливать такого. Başka çare yok. O dine расстрелять etmeli, koymalı, и забыть еще şol Emir Timur'un bir nemesi var, Yezidlerin bir bağışlan Yezidlerle başka bir nemesi var, istoriyası var. Bir peygamberimizin torunlarını öldürttür ya. O bir uruşta Şiiler bilen nemeler üstünde ayrılanmaktı. Ondan bu bir neçe asırdan sonra gelip Emir Timur yankı nemenin peygamberimizin katilinin torunlarına nemelerine mavzaleye korup şu mezarının üstüne zadeden bolup gahar geledi. Şol adam yankı peygamberimizin zatlarını öldüren sonra munça neme kurdunuzlar, mavzaleye kurdunuzlar, meçit kurdunuzlar ölen yerinde zat bat deyip gahar geledi. Bütün armiyasını alıp şu yankı mavzaleyini yıkıya tuvalet idi. Hem torunlarını yok ede kesiye neme diye bir sany bir adam nimesi hala şondan bir sahaba bilen akraba bagly bar bolan üçin korоче onu zade diye pamil edip goy. Galan emme tohumny kesip neme dip öldürýär korоче. Edilem şu Türkmenistanyň şu nemenin Berdimuhammedowyň nemesi uçist şoňa alarak bolar. Kim tanayan bilen tanış biliş kim bar bolsa уже мед канал bu soňuna ahir zamana çelleýinde охотиться будет на них. Eğer bir neme hükümet almışsa da indi bir yere geçip bilse. Soňuna çeli öldürüp zade edip şol kommunistiskiy взглядlarına karşı bir какой-то bir kanun esasında bir anti kanun çıkarmalı da что adama karşı misal için не запрещено человеку запрещать выезд. Arkan çıksın gelsin. Там пенсиялары götürsinler. Вот это все, я не знаю, когда должно случиться, но когда это случится, что zatar yaman gatı olur, yaman ganlı olur adamlar kin nefret yaman köp nimetdi adamların içinde. Mene şu zat öňüne görüp çıktım Türkmenistan'dan. Edi bilsem hem öňem aýtdym, hazyram aýdýan, açyk aýdýan, men yurttan уже nefret edýän. O çist men halktan däl de yurttan şu hökümetden nefret edýän, sistemasyndan nefret edýän. Я в этой системе жизни не хочу, gaydas mam gelenok, ma gerekler. Men öňem bilýärdim, что уже провально, но patriot, ine вот надежда умирает последний diýerler oruslar. Soňuna çeli çydadım, gördüm. Hiç sat bolanok, elimde hemme diplomlarım var, zatlarım var. Aktardım, ettim, beyttim, bolanok, koydum, все полностью положил, çıktım gittim. Şimdi я буду поддерживать, indi kim neme olsa bir поддержка edip zade edip На том спасибо, да? Да. Поддержка edip zade edip neme demen yöne до конца, вот конца жизни не знаю indi. Eğer hükümet almışsa tam bir gezek barıp atamın üstüne barıp çıkıp tam ya ne знаю karandaşlar bratçıkalar yok aldı bir yılın içinde. Şoňa bir barıp üstlerine çıkıp bir görüp aýtmasam başka wagty gidesim hem gelen yok, göresim hem gerek, даже ýatlasym gerek şu ýurda. Абсолютно, от слова совсем. До того yigrenýän var, şu sistemadan уже howasyny isini alsam уже neme desim gelip. Şoň üçin таких людей тоже много, может быть поэтому, может быть başka zattanam. Indi yurtda içinde kalan adamlar спасение утопающих, дело самих утопающих diýeli oruslar. Şoň üçin özleriniz bir zat edip nemetmeseniz yine daşa ýetekler. Kim bar bolsa indi поддержка berýär. Finansowy, tam юридический, eýle beýle. Şoň üçin Buyurun Abdullah, söz sizden. Вот soska bilen devlet haber sözü. Aýdylar. Devlet senden.
Vallahi özüň seýdit guruldy. Assalamu alaykum oğlanlar. Gowmysyňyz? Barmaňdy. Bar bol. Janyňyz sagamy işlep. Hudaýa şükür. Sağlam. Neme daray? Ýa-ni herden bir dinledim internetim birde doňya açylýar ýarym ýartyrak diýen ýalylar. Hazayn barin ýa-da şuň gepinden uguralamda her kim öz talawyny, öz hakyny öz talap etsin diýen manyda urladym kam diýende. Ýalňyşmasam bilemok. Şol ýalar. Men- Bu dogry aýtdylar. Özüňiz üçin özüňiz durum ýa-ni herket. Menem Başyňyz dogry. Türkmen halkyna ýüzlenäsim gelýär. Aýy şoň aýdýan zady hakykat diýjek boldum da her kim öz hakyny özü talap etmese, özü soramasa ýa şondan neme ýokmu kam diýen näder? Alşir ýa ne dwara gurlama size özüňiz kina aňyrda dursun gapdyňyz ýa-kulen bile talap edýäňiz malades sag bolun bilen. Bizim edim Türkmen nimemizde bilmedim de heniz. Azallar öz nemesini hakkını soramana gorkup oturýarlar da. Bitti soran var döwlet. Neçenci ezeksen bizlerin efire katnaşopsa. Kendi bilýärdim men görýär. Ýöňlenem bir gelýän. Yok girip şunday zatta diskusiýa alyp bar gördüň dogrymy? Öz pikirini aýdy gördüň efire girip. Biz seni kazandık. Efirde Biz seni kazandık. Häzirde daýyk bolýar. Öz pikirim. Mahkum kulu dur. Söz kanıtık. Kara devlet. Gittikçe bize halkın ünüsünü çekiyor. İçinem kapok. Düşünüpsam devlet. Şunun için bu baka şunda astay boş gidi oturan Murat. Çünkü kiçkine adımlar bilen bar oturmaz. Seni kazandık, blablanı kazandık, hacayını kazandık. Ya bu soskalar pastayanı bartı, mahtum kulut damine, mugallim dedi. Onlar bar hemişe. Şunun için bol oturan Murat. Sabır, vakt, vreme. Yo, onun düşünýän alşir dogry. Men sana täwürmüşmä. Ştaýdym talap edýän öz hakymy özüm mene liboy ýerde bolam diýen soraýan ben diýjek bolanym Türkmen halkda bir kellesinde bir pikir giripdir. Ine şu tak gelýärler, köpsündem şu pikir bar da bilen gizlenip, gorkup öz hakyny soramak üçin jenaýetler olo ýa bir kanundan çıkacak hak soramak men birini adam öldürüp ay men türmäge gitjek diýip oturamak, men hakym türmäge gidesem gelen ok diýip oturamak men. Kanundan çıkacak hakym soramak da kanunun içinde Düşündüm devlet. Kanunun içinde hakym soraýan men. Onun için öz hakyny soraýan adam ýa gorkmak gerek ýa ýene urdat etmek gerek öz hakyny soramak üçin. Ene Döwlet bizim rejim dinle diýjek bolan badym ekejam dinle meni. Dost. ayıp. Adamda ýa diýip zat bolmaly bilýän. Sen öz ýaň bolmasa, sen hiç kim, sen owuşy, sen frukty sen bilýän. Sen egerde öz içiňdäki pikirini aýdy bilmejek bolsaň, mena pikir edýän ýaşamany adamyň içilik mümkinçiligi ýok diýip pikir edýän. Bilemek, men düşünjem şol. Sen öz pikirini o ýerde ýalňyş dogry, sen hukman aýdaýman ony. Oňa hiç kim sana zat etmeýär. Yo aýdaňda dinlenmesen ämetmelina dinlenen nokta o. Biz dinledik. Dinlenmese fikir diýär. Yo. Fikir diýär, dinlenmese. Men şey Krem diýär o. Şonam diýär o. Ejeň bilýän. Anjizan det diýän bilýän. Oňorsoň diýän bilýän. Dinlemek men ejeň Anjizan det götüňe sok diýän bilýän. Men şey diýip bolur. Ola her adamam diýbilýär, diýende dinlenmeýän ýer kennana o. Sen her adam öz hakyny talap etmeliň. Etýär o her adam. Ýöne dinlenen o kategori hiç gowy nämetmeli şonu aýdany. Men sana sıkıp gezemen. Hemmeçemne talap etýär. Ýa dine gul barmak diýär. Soraňa jogap. Barin şu soragyna men jogap berýän bir minut ruhsat berseňiz da. Dostum dinlenmeseň näme etmeliň dogrymy? Misal, men özümden misal alýanlara
Men şoför olana özüm bilen kirediýän zat edýän bilen gaý radar tutja bilýän. Radarda saklaýar meni. Dogry men gatyrak sürüp gelýän günäm menki bolýar. Saklaýar ýazjak bolýar. Men öz hakymy talap edýän dostum talaba laýykda dursun usta soraýan. Emma sen gaty gelýädiň diýe bolýar, men gaty gelýädim dogry. Sen talaba laýykda ýazýanmy özüň duran ýerinde her bir zadyňa bir kanuny bolýar. Liboy bir zatda kanun bir zatda hökümetde. Sen kanun boýunça dursun ustaydy diýen käbir ýerde de iki bolup bir ýerde radar tutup durlar. Şol kanunda barmy? Ýoksa şolla aslında. Menim öz hakymy soraýan şu taýdandan sizinki bolýarmy? Şol. O men dinlemejek bolýar, menim onu dinlemeýän. Ýazýanmy? Ýaz, pajalysta men gol çekmeýän. Bolýar ne Kerek fakra körünlikde. Sana jogap bereyim şonu. Dinletene. Sen saklanoklar aşmanna tutup durlar. Geçip gidýän bolýan. Öýüňe gelýär. Onu sen talap edýän aşany. O dinleýän sen. Öýüňe jerimeli boldy sen tutlaýmady. Dinleýän. Sen talap etmän başlarsın. Görkezemem. 1 sekund dostum. 1 sekund döwlet. Ine eşit. Arkadaşlarım. Kahraman arkadaşlarım. Men size yine bir her ýaly ýüzleri paýş etdim. Şu meseleni dinlesi çok berarsınız etmen haýyş etdim. Düşündün mü? Yüzlenesen, in ýokary yüzlenesen, videonu çekesen, in ýokary yüzlenesen. Çykýan, menim çykýan problem ýok. Çykýan. Problem da. O öz hakyny talap etmek dostum jenaýet däl o. Näme üçin men ol düzgüni bozup durka men ona boyun bolaýan? Näme üçin men onu dinläýin? Ol düzgüni bozup durka men şonu dinlenen ok diýenler goýdun. Jenaýet. Hey, adamsa. Hakyny talap etmän dinleýärler dostum. Hakyny talap etmän başarsaň dinleýän dostum. Hakyny talap etmän başarsaň. Ey dostum men öýme radar gelýär. Kuş ketekler talaba laýykmy bolýar şonu. Döwletde bolmaýan ýerler kämil ýa-ni diýjek boldyňlar. Ýekezemin. Men ol sözümi başga taraba çekmän. Dinlenmeýän ýerler kän o barda gurrun ýok bolýar. Ýöne men diýen zadym adamyň öz ýasy bolmaly. Dinlenmesin bilýän, on dozunu bilýänmi? Svoýo ýa pakazat bilýän. Şundan got biziň halkymyzda şol уже gidip ugrady. Svoýo ýa mogut pakazat. Men ýanky aydan batlan başga zady çekmän bilýän. Ýa çok haçlys nazar, человека должно быть своё, ýa bilýän. Degme şo dinlenmesin, on dozun настырма это bilýänmi? Говорит, он молчать не должен. Ben şo barada diýär. Ondan häzir молчать etsen sen nädipden häzir çyk bilýänmi? Aýtjak toşdog teto şu wagt hökümet näde dogry diýip. Bes uçda твоё ýa niýeti bilýän. Ýadan nolly. Ýa dozun. Haýsyn görseň ýa bilýän ýöne hiç zat netije ýok şondan. Ýadan görülen ok bir netijede görkedaýyn. Dur. Sabır et. Ine dostum. Ben sana işte video görkesin. Sen pikirinçe. Sen pikirinçe görýänmi? Ýa-adam dolu ýöne görkezem ýok. Sen näme üçin maňa garaşýan ýa alşyra garaşýan näme üçin bary? Özüm talap etdi. Öz hakyny talap etdiň men sana bir ýerine garaşma, bir ýerine görkezdi garaşma. Mene şu Türkmenistan içinden ýer otýun. Hiç ýerden gaçyp girmok. Menem gaçyp girmok, menem içinden ýer otýun, menem gaçyp girmok. Şol sen talap eden ok däl, ýöne asly diýen şeýle dolu talap edýänler. Ýöne hiç ilik men sana görkezýärmok ýa bu alşyra diýemok ýa onu ýöne netije ýok şondan. Şo video çekip bersin, şoňa netijesi ýok. Netijeliğini görkezäýin. Ýekece netijeli näşe netijesi boldy diýdi görkezäýin. Näme-de netije ýok? Mysal, näme talap edende netije almadyň? Sen netijeli bir zatda edip görkezjekmiň da bile. Yok, netije kamdy ýok. Dur, bu başga ýere alyp oturan. Şonu bolýar, aýtmaňda netijeni gitler bolýar. Sen netije görkezäň. Han netijeli bir zatda edip görkezjek. Degişli var, maňa degişli bolanlar netijeli boy berýärmi görkezýän, maňa degişli ýeri ýok. Türkmenistan sana degişli. Türkmenistan degişli ýöne netijeli zat ýok, hiç ili görülen ok hiç ýerde.
Bir netije görmedi. Yok sen İçinden Türkmen halkı, Türkmenistan'ın akbar seni gıdıklandıryan olsa sen näme üçin netijeli bir zatda edesin gelen ok? gelmeýän nerden bilýär? Özüň aýdyp dursun sen gıdıklı däl. Gelmeýän nerden bilýän sen? Yo sen gıdıklı däl diýip aýdyp dursun ama meni degişli däl diýen. Boş hiç zat netije Şol çıkmady. sen özüň boş bolanyň üçin sen boş diýip oturýarsyň da. Sen edesin gelen ok maňa degişli däl diýen. Men Näme böyle? Значит, birine garaş. Talap etmeli. Bir adam talap etmeli. Her kim özüňki talap etmeli. Ana näme gul jamalyň ejeti näme talap edip oturýar? Ana netije bamy? Gorkasyny. Netije. Başka yerlerde takoy neticeler verdi. Mesela Türkmenistan'da minnettar yiğitler, sağ olsunlar. Emmenize Allah razı olsun. Şu işin içinde var adamlara, şu işe dikülen adamlara da bilesen. Sen nimenin gürüne dopsan ya? Tarifli netije can Var hadi olsun dinle. Gul Cemal Necdet var. Qavat geldi. Gul Cemal Necdetine yalvarıp haýyş edýärler. Biz sizin meseleňiz çözjek, problema ýok, ýöne gürlemäň, gaýrat edin, gürlemäň diýip ýalvarýarlar. Sen näme pikir etdiň? Netije ýok diýildiginde şol. Netije bolsa any görber, belki çözülsün. Bularyň koşan neticelerden. Koşarsın Taliban, Talibkanı ve koşkanı. Bize ne oturan işlerden netice yokmuş ülke. Yok, onu diýen adamlaryň öz diýen sözüni ananoklar. Netije bolmasa wara, bolýar-da. Gatgow netije bar. Halkyň öýde bilýär. Bular prosta biziň jylanyýamyzy düşürmek üçin edilýän zatlar. Tipi aýdýan motivasiýa ýöne 2 gün kan aktiv bolunmady bolýan, bular rahatlandylar da görýärmi? Ýani hökümet içinde rahatlyk boldy. Rahat bolýarlar. Zat maňa da aýtýarlar, sen rahatlanma Talip diýär. Talip rahatlanma diýär. Время расслабления дәлия, yani постоянно Türklerde bilýärmi? Hazır ol bara. Smirna diýär. Şonda bolmady bulara garşy. Hereket etmeliler. Gerek birini işinde netije ýok diýen adam ýa manyak bolmaly. Näme hemme zatdan durmuşdan doýun puhuy daş döwründe näme bolýar, bolmaýar. Näme smertnik da, smertnik. Prosta sen ýagdaý gyrklandyran oň diýen ýöne efire gelip wagtyny geçirmek üçin gelýär. Ol adamdan öýdi bir işe yaramayan bir hiç kime peýdasy ýok bir ölü da ölü. Gelip gören ölü. Geçen bir adam video çekedi. Aha, buyur. Yine de netije ýok diýen adam, intekşiratlar bilmeýän adam, hiç ilek birinji gelek görýän adam netije ýok diýipler. Bu ýa-da ölü bolmaly, ýa-da hiç ilek habar ýok bolmaly, ýa-da hökümetiň agenti bolmaly. Yok, az motivatsiyadan düşürecek oladı. Bize tanıyım bunu. Kara, şurada şu situasiya var. Neticeni mesela pros elementarını görkezem. Adamlar уже aydı başladılar. Hormatlı arkadaşımız, mening prokurator işimi, prokuratura, sud hiçbirisi çözen ok size обращаться ediyen. Самый высший instansiya обращаться da oturan. Bizler kömeğe edemiz halka. Bizler hem rasparanet edemiz. Düşündün mü? Adamlar şu gün polisler öyle gelse video çekediler. Bir случай olsa video çekediler. Gayesi situasiyasında adamlar video çekip bu mağa свидетельство dedi. Bu men sudda da kaza dedi bilemendi. Hep adamlar çekedi. Bizler rasparanet edemiz. İğne netice nerede? Adamlar şu gün polisli boy organ işgallerinden çekinmediler. Eline telefon alanlar yazdıraman. Sesini yazdıradılar. Dokumentları bizlere uzatırlar. Rasparanet etmeyen çekinmen. Bizlerin efirlara Türkmenistan'ın içinden girip adalet yok davayda oturttular. Yine netice brata. Bize adamların saznanyasında düşündüğün mü tohumek oturtmaz. Adalet tohumunu. Konstitusyonlu который bizleri korudu. Вот это все ekildi brata. İyi netice şu gün erte asta gel oturan düşündük. İyi bu masum boladı. Sabır et. Men sana davet gönderdim, priglasheni uratdım sana ayalda olun, gelindi. Ладно, men Çikin Abdul, erte iş nasip olsa. Minnettar, ad duşı efirler, spasibo pıtsanı sizlere geleniniz için. Ava, Mahtum Kulu, sen bratan sos kanalından çıkar bratan adam. Spasibo. Mahtum Kulu, bizim etçe işlerimizin, ediyen işlerimizin sana adam terk var, onun için sen karşı olmada bizim kolda sen gelecekte netip bolsa gowy agentlen bir ol bitşersin ol gelecekte biz sizi
böyle neme ol hakyky watan dönüklerine garşy görüşersiň sen ol bizler ýaly ö hakyny talap edýän aktivistden garşysyna görüşmersiň de hakyky watan dönüklerine ine gurban bolýar haramzada hökümeti iýän döwletiň baýlygyny iýän haramzadalara garşy görüşersiň. Olar bilen neme etmek, olar sen bilen biz ýaly gürleşmeýär, olar seni gerek bolsa ýok edip goýarýarlar. Ondan şolara garşy biz seni bir ýaraglandyrar, biz seni bir nälik ispes eder, kömek eder sana şol ýalak bir Türkmenistanda bir normalny neme gurulsa, döwlet gurulsa, hökümet gurulsa ağraylı olarsyňyz. Ol her kimiň triapka boly gep bermersiň de ağrayly olarsyň. Ol her kime ýalbaryp ay asman asuda diýip gep bermersiň. O binam. Hep on yana zaten gurulma o agent eder näme. Men taňa şuma söwema, bir de söwdürme döwürüňe şuma. Abdullah, Ferhat bir zat aýdyn agam, sen menden uly bolýaň-da, indi saňa bir zat aýtjak. Şu netije ýok diýen adamlara prosto eğerde netije ýok bolsa näme üçin halk bize plan barada video çeken, plan barada video aýdan diýip, näçe diýmek halk bilýär-de bir zat şu ýa-da. Ýok. Şunaň okşy siz barada netije däl ho. Düşünýärmi? O opşyna netijesi ýok, arz edip baran ýeriň diýip oturýar men size. Düşünýärmi joňa? Ýok, arz edip baran netijesi ýok. Sen arz edip baranlyň netijesi ýokdugyny nereden bilýän? Şu aşağıdaky nalayda kabul etdiler bas. Al bilemokda gelen nokta. Efiriň başyndan bäri alyp bilmem diýermiň. Bir nemesi bir zatlara bar. Akawununda bir zatlar bar. Abdullah sen bilýärmi näme üçin gowurýan agam? Sen bara ýüregiňde zat ýok, sen sada bolan. Ýüreg näme bolsa ýüreg daşynda da şol ýaly. Küýlü däl sen bilýän göwnümeli adam. Şoň üçin sen gowurýan şu adamçylygyny, zadyny. Tak biz şu ýola biri ken köp adam bol biri gollamasak bara görwetdiň çürükler kenara içinden çykýarlar, daret ýalar. Ýalňyşyny gözläp ýören giýenelerken sırtlanlar bilýärmi? Haçanda ýalňyşarsyň diýip her adamyň gözläp oturýarlar. Bize bir ýalňyş etsek, hökümet 10 ýalňyş, 100 ýalňyş edýär, olary aýtmany hyrlar çatanyk gelip bize aýtýarlar. Biziň ýalňyşymyzy gözleýärler. Siz barňda o hökümetiň ýalňyşyny götüňizde gaýratyňyz bar bolsa, hökümetiň ýalňyşyny aýdyň, gelip biziň ýalňyşymyzy gözlemeňdi. Bolýarmy? Biz prostoy adam, o siz ýalyk. Prosto biz ýüregimiz bar çykdyk şu ýola, gorkuýmyzy ýeňdik. Siz gorkuýňyzy ýeňip bilenok, iki tarapy işläp ýörsiňiz köpüňizde. Namart haramdadylar, şu orada da dileýän. Kim Allah Taala aýtýar, tejessüs etmeň diýär, aýatda aýdyp otur. Bir-biriniň götüni işlemeň diýär. Aýatda ýani şu arkaňdan işlemeň diýär, satmaň bir-birini. İnşallah adam satýanlar bar, biziň ýyňda işleýänler. Jennetinden ýysyň almarsyňyz bar siz. Kim şol halka dönüklük etýän bolsa, zalymiň ýanyna durýan bolsa. Dogry aýdýan. Taýipçan. Awa. Aleykum salam. How are you? Good, mashallah. Nereden teknik bolmokmy? İftar bolanokmy tek? Ya ine gelimit bar entek inşallah. Ay bäri çagyp Kur'an öwrenýär, ýanlaryna oturýan. Ay gyzykly dar, saňa mende çagajagyň bar diýen. Selam. Çaga bar diýen. Ana naýda? Prikolny bar. Dogry. You have kids? No, I don't have any kids. I'm single. I wish, inshallah. Men ýataýyn taýipçan men. Bolýala ýatarsyň la ýadyr, ýene bir 50 minut gaýrat etdi, bir oturup gürleşeler, ýan goşuldy menim. Menim bilýän giýje uzak oturdy o efirde, menim bilýän. Menim ýerti her gün men näme galkamaga o turup bilemem. Ay suhuruk manam däl, ýyp ýatber o agam. Он şey görmüyor da olen ip yatsa. Давайте. Что, куда идете? Вниз работать? Помогать идете? Домой? А финики кто будет ставить? Надо помогать. Давай. Vatandaşlar, şiratlara ünüf vermek, şiratlara güç vermek, bir de güç vermek diýen gelmedi. Siz näçe şiratlara jogapkärçilik gösterseniz, ünüf verseňiz,
Şonşa da bir de kömek edersiniz, şonşa da bir de yeňmene kömek edersiniz. Umuman kömek edersiniz. Aleykümselam rahmetullah. Doğru aýtýan. Bizdiň sizden güýç alýar. Sizin doğa dileklerinizden, sizin alkyşlaryňyzdan, sizin gowy sözleriňizden ýanymyzda durmasaňyz, şu günlerde biz näde kimden ilham alaly? Bizi aýakda tutýan sizin doğa dileklerinizdir. Ve şu mübarek aýda ýene bir ede aýtýan. Dilek edin. Kim şu halkymyz üçin, watanymyz üçin, halkymyzyň geljegi üçin ädim etýän bolsa, gowy bir iş etjek bolýan bolsa, Allah Taala bilýär kimdigini. Doğa edin, ya Rabbim diýip, kim şu bizim üçin, bizim adatlymyz üçin, bizim hereketimiz üçin, çağrymyz geljegi üçin hereket edýän adamlara sen kuwwat ber, güýçlük ber ya Rabbim. Doğa edin ýani. Allah Taala özü her adamyň niýetini görer, şonu ýatdan çykarmam. Orazay. Amin, amin. İnşallah gowy bolar, hemme zat gowy bolar. Anaň maňa men size aýdýan, men aýdyp otyryn. Hasapsız zat ýokdur. Gorkmaň, olaryň biz ýaly adam, olaryň eline diňe güýç bar, olam hökümetiň güýçi. Ito ol güýç prosto moment gelir, bolmanyny biler. Taryha seren nähili zalymlar gelip gitdi. Yani etkiler inşallah bolar. Galipcan bir dem öwrenşipdir şu Abdulla gitjek diýär, gidirmejek bolup geldim şu mahal. Şiti de garaş oturýar, her gün bugün açan okda, bugün gelen okda. Hakikaten yaşımız olanmasa jylem. Şitiň ýüregiňde gat gowy görýärsäjegim töýýän o ýerden çagalam dedi. Ýanky işini diýalaky, nähileki talap etmeli diýäňiz. Güýjüňiz gör ködüň diýe ýanky giden oglanjy kimem bolsa. Hakikaten ablaňyz da şeýle kidiň ýalaky talap etýär. Şu köçä girýän täze jaý talynan bolsa towy ýok, gady ýok, yorgun düşekli ýatmaly, janyň ýanýa bolyn, güýjüň köpelýär-de. Ýa-ni onuň barýan owa sebediň ýanyna bitýän biten okmy, olan gowy söz bilen aýdagonjum bolar inşallah. Bu aýda şur watanyň diýär. Bolýa bitmeýärmi? Gitýän, onsoň bayramala gitmeli. Bayramala da şu hoş söz bolýarmy? Bolmaýan mara gitýän. Mara gidende biten okmy? Ýokoryk ýazýan. Ýydım ýöne gelinler, daýdalar. Men ýydymda da hemmeje men ýeke jödüm çykyp gitýän janym ýany. Köçelere güýjüm ýetenden kerpiç dökdüm, olaram gelip onsoň çagyr löküp gitdiler, gaz çekip gitdiler. Menden taptalar kaýl boldular, bilýärmi? Şolar ýaly talap edip, gapdaryňda jany ýananlar ýydyňa gelýär. Bidem boşulýar diýip. Maşyn tutup ýydymdan gelýär. Melek gelje salawman. Aýdan bardım. Talap etdiň, bayram aleden okmy? Mara eden okmy? Aşgabatda ýaz. İkincisine ýaz, birincisine ýaz. Melek gelje salawman. Ýöne häkimliň adamlary näme üçin beýtýäňiz aýarlagan gulýaly hökümetimiz bar diýär. Onda gel öýe gelýän bir gadymyzyň üstüne çaý goýup gör diýän meni. Bilýärmi? Size bir çaý bereýin, öýe girip bir gady ýakyp görüň. Çünki gady ýok, turba ýok. Ondan hoş söýdüler, syptalar kaýl bolýar. Sosial hiç ile kömekleri ýok awal. Iň bir seni döwlet şoň bilen üçin etmeli. Elbetde. Mesela gaz üçin pul almaly bolsa algak gelerler her aýda. Ona gaz bolýan. Pullik gelýär, gelen çaý bereýin bir kukurdyň wagda gady ýak diýär. Gydym amaýty eje, bora diýär. Bordar gel erkek doganen. Kukurdyň wagda gadyň üstüne bir çaýna goýdy ýak diýär. Gady ýansa saňa 2 gatyny berjek diýär. Aýarlagan geli bilen oklaransa. Ey Allah. Türkmenistanyň içinden dogansyz. İçinden Türkmenistan berdim. Pensiýe de berýärler 370 manat. Ondan gada berelim, towa berelim. Türkmenistanyň menem. Şu jiglem gowuram saň arasynda girýän, gepleşýän şolar bilen. Sağ olun. Pastayan bilýärmi? Ulurak aýallar zatlar 70 täýten ýaşyndaky aýallar çelni ýadyp ablaňam 60 ýaşa gelýär, ýene bir ýyldan 60 ýaş. Jiglem gowuram saň gelýän menem. Ahmet, otlaňyj diýip. Sağ olun, bu ýaşda bir de goşulyp. Ýanky netije ýok diýip oturan ýerinden bir ýerine garaşyp oturýar, talap etmeden netije. Talap etsen netije bar. Ondan gollak gelýärler. Ondan menimçe Abdulla taliba buşduramaly bolýan şu zatlarymyza oňarly köçämide hana kerpiçde kully çagyr lökülli diýip bilýärmi? Talap etmesen netije bolmaz nimede? Gelece nimede? Seret Davlet
Bir zat aýtşyk. Evet, bir zat aýtşyk. Şul wara bir zady bilmemiz gerek. Bu hökümet wara indi bize bähpitli iş etmeýärler. Bular diňe göz boýamak üçin aýtýana, egerde saýyn ýagdaýynda göz boýamak üçin bular bir hereket ederler. Ýöne ol hereket ýagny bir wagtynça gözümizi boýamak üçin öňümizde okuldan bir sünk ýalyp bilýän ýani. Prosta gözümizi boýamak üçin şolary dymdyraly zat diýip ýöne bu hereket diňe dowam etmeli we güýçlenmeli. Aýtdym adam sanymyz ýetse ýurdun içine barmaly diýip Türkmenistana. Talipcan 70 ýyl oňurmadyk zat innema olmady. Aýaga galmady. Dogry aýtýaňyz. Salam dogonlar. Dogry aýtýaň. Digler bolmasaňa Talipcan golmy jigencan. Bo Allah şükür siz bolmasaňyz. Diglemir gorak gelýärse gören aýarlagan adam geldi ýene. Ay maşallah. Burada diýeklay. Men mudama gelýäne awdurlaň bir ilke ady gowmunyň. İkinjem öýüdi gow, üçünjem ýüregi gowda bolanyň arasy olanda. Hemmetine de şaýat bolup otyr. Görüp otyr efirle näme görýän gelin. Nuriýanyň çağalary geldi. Şonda awdurla efir götürdi. Görkädi Talip senem bardyň, menem hemmemiz bardyk. Şu çağanyň ýüregi arasynda gözüne ýaş aýlandy, gözüni tegelep garap otyr. Way bir ýüregi mawat çağa. Kim etlemeýär, maşgaladyna gowuşmany jana. Tuolama jegimçe teňýär jiglerim bar. Begen ýan gowan, ýan gollo, ýan. Yeke jebirde aýdym bilýär, men işde de bagyşlarsaňyz berin. Edemiş. Hani ýanky oglanyň nemesine jogap ber. Bu taýda näme işleýärmiň? Ýewropada açyk irrekde 11-den soň 12-den soň raptoriýada işimiz. Ruhnama okatma. Halk takyn talap etjek bolsa, hani häzirki kitaplaryň adyny bilemek, onu okatmak, kanun okat. Kanun okat, daşary ýurtlarda kanun okatýarlar. Sadykdan başlady diýsen, sadykdan. Halk hak hukugyny talap etmek üçin Kur'an okumaly, dini tarapdan talap etmek üçin, beýlek tarapdan talap etmek üçin kanunlary, kodeksleri, maddalary hemmetini ýa tutmaly öwrenmeli. Mektepde de, sadykda de, hemme ýerde de şonu öwrenmeli, şonu öwretmeli. Ana şonda halk hakyny talap etýär. Oňa ruhnama öwretýär, şumat näme öwretýärler? Maňa ýatda awdurlar. Näme? Ömrümiň manysy, döwlet boşy. Ömrümiň manysyny öwrenip hiç kim hakyny talap edip akly ýeten ok, bilen ok, köplerde düşünen ok. Ana onu basýan uygula, onu basýanlar üstünden, ana polisiýa basýan orta şonu polisiýa okan öwrenen bir adam bir kanun bilse onu aýtsa ol polisiýa ikinji aýtýar, üçünje jogap berebilen ok. Bizimkiler, dogonlar. Ýa-ni ýalňyş ýalmy? Yo, doğru. Ben şu at kime diýäň? Biriniň adyny atlanlar da. Bana bir adam çykdy däme ýanky joglan. Kim şu ýaçkan ok motyrmy? Netije ýok diýdi. Kim diýdi? Ol gitdi, sol. Gitti diýen. Menem şoň şeýle daşyna geçdi bol otur. Netije görjek bolsaň, Menem saýyň ýaragan bilen ýam feweşek bol otyrdy moly men adymy aýtmadym. Yok men hiç kim adyny aýtamok. Ana adyny aýtmalam, aýtdym da ýadymdan çykdy bir geli. Başa garak bolandyň. Ana bugün bizimkiler gelinse daş düşetdim diýär. Bar ýa bilen sözi geçmendir. Benki 5 manat veren, ol 3 manat veren bermedigen maş edip köçeçe uydurduk diýär. O Talip oňky ýollaryň bir kanatyny göz boýamak üçin biziň öýdekiler, bir zat diýmeýin bilen goňşular toplanyp güýje ýeten, onuň bir-birini gurrun etýärler. Utanmanç köçeten pelanam pul goşmagyň geçipýär. Aý doganyň nany meni pul ýoga. Beýdiýmen diýen. Öldürçe çäge gum goýuşup ýollarna oňuşupýar millet. Bizem şeýtdik. Nevden musur dälmey, şu maduk ýerde nevden musur dälmi? Başla sözün ketýär. Musur şol, musur çöp diýär türkler. Şonu daha köpde, hemme ýerde de bar. Poýuz bilen getir garja dök. Millet gaýmak ýaly ýoldan gitsin, gelsin. Sowabam ýeterdi ýa. Müňmetçiden bir geçitdi. Köçe bolup talap edende bolmaýarmy geleceň? Etdi, aýtmadyk gerem galmady etdi. Men kän ýere gitdim. Odan getirip döktüler, çağılçyk genecik ödüm hem döküp başladım moly. Ondan olaram getirdi, soň bir owet hebet gelip ýalňyş gelipdir diýdiler. Ol bar gitdi traktor tapyňdan durşuny köçe süýräp çykyň daşlar pytradyň diýdim. Bir hepde soň daş ýok diýdi, eýem ýazdylar diýipdir. Şeýdi pedelet köçämi daşly boldy Abdullajan. Arada biri şeýle bir bayrak nemere puluraçyk oglanyň bir köçetine bir 50 maşyn ýaly doktorlar bilen goňşular ogurlapdyra, her kim öz köçeni orman şol biriň sokstybeni getiren daşyna öz gapylaryny kimin gapysyna barsa täze jasy wagt olup durdy, daş olup durdy. Oňa näme diýen? Wajana Allah kabul etsin. Abdullah, geçen ýyl Durnowa bardym Beherden, ne Durnowa diýip bir owa bar Beherden. Soňa bardym da bolen. Ýörer ýalyk da owada.
Bilýän? Maşallah. Diňe o grammakda goýulan asfalt sat ýok. Ondan ay otur sağ ol menem diýdim, şulowa diýdim, çağlykdan när gelýän diýdim, şulowa düzelmedi diýsem, bir köçän diýdi, bir baý düzelip dur bilýän. Durunnon. Durnowas wa behadanyň durnowas var diýip bereýin. Bir köçän düzelip dur bir baý. Gün ýakasyndan tuturlar ama. Nämen hafamyny. Sen tipden rohsa dalyp, sen köçä asfalt çek. Pulny ýerden aldyň. Indi ola ýaşylyk edip bilýän bir adamlary gowsy bolsun diýip eden batdy. Ýakasyndan tutanlar da bilýän. Şo milletin gözüni açmaly däl zaten. Millete şo edip bolýanyny görkezmeli däl. Milletine uklap gelmeli. Hemme zat boş, hemme zat dünýäniň manydy ýok. Hemme zatdan doýup gelmeli. Şol o führen gelmeli adamlar ol Ölmedi diýämi? Ölmedi gezdirýärler diýdi şu wagt. Şoňa indi ýöne bir oýan uğradyk bolýan indi ýalym ýolum etmene başladylar, ýallaklar. Ay Hudaýa şükür et, asmana atyldy, bir parahat ýaşat ýa diýip indi şon ýaly edip başladylar. Sebäbi milletin özi şonu goldaýar da ölmesen bolýar diýip ýaşaýar. Olaram şo ölmesen bolýar diýen niýetden uğralyp bir de şo ýalym ýolum parahat asman parahatlygyny götürýär. Yani ol asman ýöne o durmuş bizi kanagatlandyrmaýar hiç wagtdan sebäbi äger sen asmandan bomba ýagmany bilenem aşagynda az otursaň sen ýaşap bilmeýän da hem açlykdan ölersiň, adalatsyzlykdan ölersiň, ol sosial kömeklerini ol doktor ýok, sen bejerjek, okutjak, molum ýok, sen universitet ýok, zat ýok, hem ber para garat ol kanagatlandyrmaýar asmanyň aşagy sen kanagatlandyrmaýar. Abdullah. Haydi ver. Ay asmanım, basuda. Ana var o talip kafuda, dereton oğudan asman. Bomba yagan Allah şükür. O yerden asman eken. Abdullah ýaly göwüne açyk ýüregine zat ýok oğlum, köpürak bolsun. Hakykatyn şu dünýede adamlar zat ýok ýüregi kämi. To tapşak bolýanlar, garlaşak bolýanlar. Belki de çek koyarlar. Yani inşallah biz garlamanı hiç gibi vermez biz yanadırız. Şu yolla söz verdim kim yanımıza olsa inşallah sonuna sürdürür. İnşallah. İnşallah. İnşallah ne olsa ol kesin. Koryat Allah kabul etsin, Allah razı olsun her birinden. Canın sağ olsun, görüşürüz inşallah. Sağ ol Talipcan. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Talip. Ağam. Talip, dinle. Ol sakkalyň ösürjek diýdiň näme diýdiň öňe bir ýaş oglan bilýän, beýtme däje diýmilýän. Ol dinanan bolýan wagtyndan öň garrajak bolmaly. Ya inşallah. Beýtme bir sen ýaş oglan ente öýlüne okuytma. Ol gurwan goly bar. Aýal masgalalar gaçyp gider o senin bolsa. Yani ýok. Ol Türkmenistan'a kömekçiliğin hamamlary aýtyp otyrlar. Gurwan golyň gorkuşyny sakkal östürmän bilýän. Birine bir tapabymyz bolsun ağlardan. Yok etmeyeceğim ya senin de öyle ne okuydan okuyalım yani hazayn sonra kuvvetler bizim kolyalım sen şu an bir sene dayacak vaktım değil inşallah yani ol gerenen artık demet mi ya sünnettir inşallah Talipcan seni ömendir näçe insan dur Abdullah yok seni ömendir ne ömen diye peygamberimiz aýdypdyr birini sallallahu aleyhi ve sellem biri yüzüňize öwünmakdy çägäziň diýipdir yüzüne. Gerek ya ömen, uç var. Dogaydın benim için. Yok, ömeyin. Aydayın, dur men sözüm kesme de, dur senden segel kişirak men oğlunlarım var, tuğulama. Sen yürüğüne göre versin, o da dogaydın sana. Amin, amin. Allah Allah amin. Amin, sağ olun. Sağ ol. Amin. Her kimin yürüğüne göre versin. Baktığım yolun ama açık olsun inşallah. Amin, amin. İcmaîn. Nece Ramazanlara, oradalara Allah yetirsin. Amin, amin. Ahlimiz. Cüyle mara deyip tuğulama. Berekellah. O men bir zada bilýän. Kösenip görän hakykatdan problemada hakykaty bilip ýüregine merhemetlik wujdan bar adamlar bizi gollar we bizim diýen zadymyzdan tasdiklar. Ýöne garny dok bolup şu sistemadan imitlenip pullap görän arandadalar bar. Halkyň hakyny ýyp görenler. Olar elbetde bizi gollamaz. Bizim ýaly bizim bolar. Ziýany ýok. Şu ýagdaý pakasyda plus ýöne inşallah ertir şeyle bir öwürler. İnşallah. Elme daha tütkar 180 gram. Allah dursun bizim arkamızda. Ava. Bir de duran yaz. Baki Allah'dır. Birincisi. Baki olanın Allah'dır. Allah'dan başka hiç de baki derler. Emmilat gelip gidicidir. Ömrün olsun. Sina'dır.
Elbette. Bereyim diýse hazinasynda Diňe, tükünükse de onuň. Alayım diýse de ýolun tapýar. Elbette. Kim kimler almadı, kim kimler geçmedi. Aytma. Aba. Özüne beýiklik bören taparmylar Türkmenbaşy ýöly kütdiler. Wahy. Yok lan. Beýiklik nerede? Beýiklik diňe Allaha mahsusdur, onam diýen. Ýöne tarif diýen bak şol adam näle halkyň içinde paltalan içine gelip owalara gelip enaýja bolup bir çarp gürläp kağıda bakıp okany görmedim hiç. Teredin taparmylar Türkmenbaşy bilen Gurbangulyny deňämizde, Gurbanguly bilýärmi? Olam diktatordy. Ýöne taparmylar Türkmenbaşy çağılary bir zat gowy bolary söýgüsini görkezip bilýärmi? Bu zatlar görýärdik, göz boýamakda däl ol. Ol gözünün adamın yüzünden bilip bolýardyny. Gurbangulynyň edýän zatları diňe göz boýamak, ony hemmämiz düşünip otýar. Ýöne taparmylar näme de bolsa birazjyk ýüregine merhemet bar çağılary garşy. Owa dogry, şu zatlar dogry, onu zat diýipjek. Ýöne ýerşar çypak. näme çek? Olaram kän adam öldürdüler de, türmede öldürdüler, eýtdiler. Olam hakykatdyr ýani. Onun ýatyrşyma. Näme eksen onu çekersiň diýe. Eşi bir döwletiň başyny guranda ony adalatyň üstüne gurmalylar. Aslında o datlary gidläp, ýarsyny görkezip, onyňa seňem ýene olam ýalňyş. Şonuň üçin hem hemme zady dogry düzgün aýdyp, her kime de öz nemetine göre baha bersen, öz yntabyna göre, öz eden işlerine göre baha bersen, iň boldy şo. Ýokam ýalňyş boldy. Onlar alan bolsun sağ olun ýaýyna. Allah'a emanet emmeňiz. Awa sizem Allah'a emanet olun. Sağ olun. Allah canlığını da göre olsun. Allah muradyňyz bolsa bersin Allah. Teheccüd okan. Hökman okan gorada da teheccüd namazyny. Näme arzuňyz bar bolsa teheccüd edileber. İnşallah Allah kabul eder. Ynanyň ynanyň men size soň sag bolsun aýdarsyň inşallah. Prosta inşallah. Edip teheccüd namazyny okan. Näme dilen? Owa. Näme bar bolsa arzuňyz şu gorada teheccüd edilen. Allah Teala 7-nji asmany Allah can dünýämiz parahat bolsun. Allah Teala 7-nji asmana düşýär. Meleklerden soraýar, kim meniň bendem turup maňa näme dileýär diýerler bolsa, bir şolara diýip. Bir ýaş olur Allah Teala, bilen inşallah. Borjyglam tabaryan köpüp berdi. Salamança gidin wala. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Aman.